Yaşula barabar ol wesiyetim var, belki hayrı deger hana bir dinläň. Bugün kunlara yitiren Allah bir gün yetirjekdir garanky pelle. Keyip sapalykda göçünlü kelle haýyp geljegini galarsyň bilmän. Bir mahalky egnit yırtyk tirmeli baýapsyň. Unutdum salam bermegi. Ağlaşmagyn dogry ýoldan ýörmeli niçe baýasaň da garyba gülmän. Ey erkek adyny götüren benne, aýalyň käsezini gördümne senne. Aslynda insanmy, bolma şermenne. 7 gez ölçerip bir gezek görläň. Törüňde ağlady biçare ene. Derdine dert goşup ağlatdyň yene. Bu haýynlyk bir gün yetmezmi çene. Haýpyň gelsin ene. Bagryny dilmeň. Sözlesem bir zady rast boljak ýaly. Käbir gelinleriň açy ykbaly. Ýaryny yitirip agralyp haly. Är ýigitler ýary ýalňyz goýmaly. Çalışmaň gelini aw şeraba. Ojagy öwürmäň haram haraba. Öwürlüň durşuna halal azaba. Ojagy söýmekden häli doýmaly. Onsoňam ýigitler käbir ýerlerde ýalan sözleýäňiz halal öýlerde. Gaçyrmaň syýlygy ýa-su toýlarda edebi ekraby ýerde goýmaly. Gözüm bilen gördüm bir işmeleňde geliniň adamsy içipdir benne. Özüne iş bolla ähli jemenne ertesi gün görüň onuň ahwalyn. Diýdi, inni işsem goý ejem ölsün. Bu sözler gaty bir yaramaz bilseň. Bary ýogy geçip 3 gününden soň andyny bozuşyn görüň haýwanyň. Eneden ant içip ähtini bozup, ertesi gün ýene al şerap sözüp, neleň ýaşajakmyş arkaýyn gezip. Ya ene antmydyr, onu sözläýin. Beýle bolmaň merdu ýigit jan ogul. Şerapdan, şerbetden, haramdan sowul. Diýsinler her gören halamy dogul. Namus ar yer üstüne goýmalıyım. Altın gelin ağırıptır canlarım. Gözlerim görmüştür pis ahvallaryn. Bilmedim, sayladım haýsy ýollarym. Şonda ölýänçäm dana sözlärim. Janyňyz sag bolsun mehribanlar.